Hemmesi geçip gitdiler. Nagadar niçe balyg geçdi, niçe müň saby, müň-müňden çagaçyklar dünýeden geçdi. Şu dünýeden bir aý menä maksadyma ýetdim bolmany biwefany äpberip gitdiler. Dört mezhep başyň biri Hazreti Imam Şafygy arap dilinde bir üç beýt aýdypdyr, ony-da hyzmatyňyza ýetirsem bir mukaddime boljak Resulullah aleýhissalamyň gürrüňine girmäkäk. Ymam Şafygy we her bir alym adam Ymam Ebu Hanife-de şeýlemiş, Ymam Mälik-de we beýleki Hudaýyň dostlary-da her şol adamlaň döwreginde bir adamla bolýanmyşdyk. Hä, şu basymrak ölüp bir dynamarsmyka diýenmişdikle. Indi Ymam Şafygy-da Mezhepbaşyň biri, Muňa-da bir topar adamlar yzyndan ýa ýüzüne kepleýärler bolmaly, şul adam bir ölse bir dynasak diýýänmişdik. Ölmermikam şu ölmän geçen diýip, şu olakan Hudaýyň dostuna şeý diýýänmişdikler. Oňa Ymam Şafygy goşgy goşupdyr olara. Temenna rijalun en em emuta we in emut fetilke sebilun lestu fiha bi awhad. Bir topar adamlar meň ölümimi arzuw etýär diýipdir. Özleri öljekkämikam şol adamlar diýipdir. Ýa özleri galjakmykam hemişe diýipdir. Ve ma mawtu men kad mata qabli bi zair ve la aýşu men kad aşa ba'du bi muhallad. Ölüp gideni bilen oňky kem boldugy däl diýipdir. Şol galanlar-da hemişe ýaşajak däl. O galanlar-da gitjek da diýipdir. Bir adam ölüp gideni bilen oňky kem boldugy däl diýipdir. Ne oňky kem boldy, oňky kän boldy diýer ýaly, bile-de gitjek diýipdir galanyny. Bärde aýdylýandyr, bir adam zereň-de bolsa, hemme zat bilýän-de bolsa, hemme zatdan baş çykarýar, bir haçan öljegini bilenak diýýändir türkmen nada. Adam haçan öljegi belli däl-de. Hemme zatdan baş çykarýandyr, aý pagat haçan öljegini bilenak diýýändir. Ata-baba türkmenimiziň aýdýan kepidir. Oňam ahyrky beýtinde Ymam Şafygy aýdypdyr, La'allellezî ýerjû fenâi we ýeddeî bihi kable mewti en ýekûne huwer-redî. Meň daşymdan bir topar bahyl adamlar şu ölmezmika diýýär diýipdir. Şaýat şol adamyň özi-de menden öňçä ölsün diýipdir. O haçan gitjek adamyň belli däldir diýipdir. Haçan gitjegi belli däldir diýipdir. Haçan gitjegi belli däldir diýipdir. Hulasa din adamsy bol, dünýä adamsy bol, Seni men öldürerin diýip biren adamsy bolsun. Hulasa noba-noba Allaň aýdan wagty gitmeli. Şu bir wagt ölüm ýagdaýy adama gelýär. Ölüm ýagdaýy adama gelýär. Ýani indi mundan amal kesilýär-de. Nebi şol gabrynyň içinde kaza alyp bilýär. Ne eda alyp bilýär. Adam wagty tamam bolandan soňra ne bir zadyny kaza etip bilýär, ne bir zady eda etip bilýär, tamam bolýar-da. Ýöne bir ozal diri wagtynda jany baka bir sogap iş eden bolsa o yzyndan baryp durar. Yzyndan barýan bir sogap etse. Ýöne öz amaly kesildi damyň, ýöne özi yzyndan barar ýaly bir zat eden bolsa bu barar. Ýa yzyndan il-güni bir haýyr-doga etse, Hudaýa şony magfyret et diýip, jynaza namaz ýanak, Allahumagfir li haýýina we meýýitina, o-da oňa haýyr eder. Ýa bir diri adam bir sogap iş edip, Hudaýa men şuny palanyýa bagyşladym diýse, o-da barar. Ýöne özüniň amaly tamam bolýar, kesilýär-de. Özüne dige amala jaý galmaýar-da. Her kim bolsun, din adamsy bolsun, dünýä adamsy bolsun, duşmany bolsun, ýaňky Ymam Şafyýy aýtmyş din, duşman dä bolsun, äpberip gitmeli. Sasany patyşalaryň taryhyny okydan görüň, taryh Teberi bardyr, farsi, beter jame taryhlaryň biridir. Husru Perwiziň, Husru Perwiz Asiýaň patyşasy. Gyzy Puran patyşa bolandan soň, Azer Miduht patyşa bolýar, gyzy Husru Perwiziň. Beter bir owadan, beter-de gözi owadan zenanamyş. Beýleki bir ulakan. dünýä adamsynyň birini öldürenseň, kän adamla üýşüp, Azermiduhtyň beraberine çykyp, tutup, gözüni dag basyp öldüripdirler. Şoň gözi owadan diýip, öz owadanlygyna nämeka diýýä diýip, gözüne demir gyzgyn basyp öldüripdirler. Emma öldürildi-de näçe wagt, az wagt sonam ola-da gidipdir. Eser barmy şolardan, jemagatlar? Eser barmy, eý jemagat şolardan? Eser barmy şolardan? Tamam bol. Wagt, döwran geçýär her kimden.